Dostlar salam, şu günkü gurrun etçek adamım ören ütköşük. Şun yeten dereceleri milyonlarca adama motivasiya bolup dur. Şun göýgören ýalňyşlyklary ýene bir näçe adamlara sapak bolup dur. Ýöne şul adamy bolşy ýaly kabul etýärler, ören gowurýarlar. Dünýäň ýüzünde iň bir tanalýan liçnistlaryň biri. Kimden sorasaňam hatça bu adyny eşdendir bir gezek. Mike Tyson. Şu wagda çenni şun gazanan pulunu hasaplaýarlar. 700 milyon dolar pul bolmaly. Ýöne hakykatda 10 milyon dolar pulu var. Olam şükür 2003-nji ýyl Mike Tyson polny bankrota düşýär. 23 milyon dolar bergide bolýar. Häzir soramaňyz ahmal näme sowdy onça pul diýip aýdyp bereýin men. Kiçilikden kepter saklamagy görýär şol adam. Onsoň ýagdaýy bagty kepterler üçin ýylda 400 000 dolar sowýar eken. Ya olmasa 2 milyon dolara gızıllan vanna, 800 000 dolara sagat, 8 milyon dolara brilyanttan zınjır. Ya olmasa prosto şu gölüňler üçin 500 000 dolar. Oňdaşyndan maşinlar sany sajak ýok, jaýlar, üstesine de şol ýaramat kypyň aslynda bir giden naruşenýeler, tutsak edilmeler, hemen promoutoram şun örenken pul niýe? Don King ören mikri yaramaz adam bolan. Jurnalist soraýa, näme üçin olar ýaly alyp bardyň özüň diýip. Bulam aýtdy, men saňa näde düşündirýin? Seniň durmuşyň alyp bir gelek ýaşap görmeňi isleýändiýä. Men ören yaramaz uslubyda ösen çaga. Hakykatdan ören yaramaz ýerde ösen Brooklynda 66-njy ýyl öz kakasynyň kimliginden bilen okşul sebäbi ejeti açyk bolup denan bolanna, şeýle bir yer diýä biziň ýaşaýan ýerimiz 2 dolar üçin adam atyp pulunu alyp bilmeýän yer otay diýe. 7 institutinde birinden bir zat öwrenen bolsam, olam Kas Damata diýe şuň esas trener bolan adam da, şonu ana kakam ýaly, dostum ýaly görýärdim, şondan edil şondu ýadym diýe. Ana şondan öňüm şondan soňam başga men ýakyn adam bolmadyk. Näme öwrenen bolsam men şu durmuşda eden ýalňyşlyklarymyň üstüne öwrendim diýip aýtdy. Yes, met me. I'm a little kid. He said, you'll be the world champ. You okay? Yeah, how could I ever do an interview about him? Like, I start crying. Yeah, this guy know that I did it. Ýöne Mike Tyson nähili ýalňyşlyk edenen bolsa legendarny boksýorlugyny hiç kim aýryp bilmeýär, rekordsmen. Dünýäde boksun taryhynda ilkinji we yeketek 20 ýaşynda absolut çempion bolan adam. Boksun taryhynda ilkinji bolup 3 tituly bir ýylyň içinde alan. İlkinji boksýor iň gymmat gonorar төлenen. Hemen bir näçe ýyllap öz çempionluk tituluny gorap gelen adam. Häzir Mike Tyson 57 ýaşynda, 8 sanam çagasy bar. Soňka ýaly bilen ören arasy bagtly durmuşda ýaşaýar. Dünýäň islerini künjegine garaşylýan adam hemme kişi dostlaşaty gelýär şoň bilen. Şoň bir döwür bankrot bolanlar filmlere düşmegi, bir giden gepleşiklere gatnaşmagy, buny gaýtan ömür topdaky adamy görýär. Meselem Shahrukh Khany şu aýdymlary, obrazy filmler bilen görülen bolsa, Mike Tysony şu ýalňyşlyklary bilen, şu yeten derejeleri bilen, hakykaty bilen görülýär şol adamy. Häzir şol adam saňa sagatlap motivasiýa bermän başarýar. Olam geçen ýolunyň öz opytynyň aslynda. Men şeýle aýdanladyny haladym. Eger siz belli bir derejeye ýeten bolsaňyz, gapdalyňyzda da ynanyp bilýän adamyňyz ýok bolsa hakykatdan gowja diňläň diýe, şu kölenýän bolsaňyz, значит şol adam däldir diýip aýtdy. Ýeke galyň, bir hepde galyň, gerek bolsa bir aý galyň. Sebäbi köpçülükde köp adam özüni ýitirýär. Artık maç öwgüli sözler, täze dostlar, ya yok yerden peýda bolan konkurensiýa, saňa gerekdä şo zatlar, ýöne uje binjalik etýärsen, bir direk zatlarla meşgullanýan. Şo üçin ýeke galyň. Diňläň özüňizi. Şondan gowy düşünjek adam ýok diýe. Ejeňiz bolsa, kakaňyz bolsa, söýýän ýaryňyz bolsa, oňa ýetek zat ýok, ýöne hemme kişi ýetdiren okşo zatlar diýip aýtdy. Şanyň sag bolsun, işleňiz urna bolsun. Niha çağıjyklam şular men. Men özüm 9-njy klasa çenni ören Erwet mektepde okudum. Ýöne men çagalan bolsa şu çasny mekteplerde okuýarlar. Men hemişe ýazýan olary gowmy ýagdaýlaryny oňatmy näme etýäňiz, olar bolsa maňa ýazýarlar, kaka harp dalňyşlygyňmy ýazyp bilen oksenmi. Men bolsa bar aladam şu şoloň ýanynda bolmak, şolary gorap saklamak. Şu zatlara düşünmek üçin maňa kän ýyllar gerek boldy. Ýöne Allah jana şükür ahiri maňa da gelip ýetdi.
Dostlar salam, şu gün men siz bilen bir video paylaşak, klip doğrusu. O taýda men özümem oynayan, ýöne ören yaramaz adamy keşfini canlandyrýandyr men, öňünden aýtýan. Näme üçin bor diýdim men muňa? Sebäbi idil şolar ýaly adamlar bar durmuşdy. Şoň üçin görüň, baka beriň, moş durmuşyňda bolup geçendir şolar ýaly adamlar ýa tanşlaryňyz bardyr, ýa-da öňünden bilmeňize peýda berer. Bilyen sen bile son kovun Bir muttur dost, şunu bana geçiray. diyen sen beni unutmağın. Maşini durmana gelin. Ahmet gel hani. Salam, Salam. men ýumol maşinady. Şeylemi? Kalay ýolunmy? Men gidiyen senden ayrılıp hoşlan yakın beni söylesene. Hoşlan yakın beni söylesene. Hoşlan belki de yaklarsın, belki de yok. Bu zatla barın özün isledim. Koydum men nokat. Bolmadyňyzmy? Bolup barýanny. Şunu şatam bolýa. Emmek şeň kaçalýan nälir? Sağ bol. Bolýa sağ bol. Emmek şika salam o. Be, bilýän öwrüm. Hay senem. Kulum ýok bolansoň kulluýuny gözleýänler. Garaşan. Salam. Ýumalymy? Näme işimiz var? Şundan başga işim ýok. Biri nereye? Gidelim. Ýok. Söylesene. Ertiýerin haýyr. Erterin hayır açın. Näme bu? Size sowgat. Hoşlan yakın beni söylesene. Hoşlan yakın beni söylesene. Hoşlan Sürjek mi? Näme şey sürjek gelýydin? Ay, şu maşynyň öz adymy bolmasa, süresim meni. söylesene. Şu maşin senki. Çyndanam. Hawa. Neçe yaş ölüydüňiz? 2. Dogryň aýt. Biraz ulurak. Şu açolar ýaly uly ýaşly allawçy olanlar bar. Bilýärmi şany? Oy sanagy tapýanla senen bir zat. Wy, men saňa görkezýärmi şolar ýaly birini. Hani? Ina,